Global derňew Türkmenistanyň 1,4 milliard dollara barabar şüpheli bank amalynyň üstüne açýar. Derňew jurnalistleriniň halkara konsorsiýumynyň geçiren global derňewi 2001-2016 ýyllar aralygynda Türkmenistanyň onlarça şüpheli bank amallary arkaly 1,4 milliard dollara barabar pulun çykarylanyny görkezýär. Azatlyk radiosynyň gatnaşan derňewine gurrun Türkmenistanyň döwlet idaralary tarapyndan daşary ýurtlardaky Galp kampaniýalaryň hasabyna geçirilen $100 milyon barada barýar. BuzzFeed News neşri Birleşen Ştatlaryň Gazna Departamentiniň maliýe jinayatlary garşy göreş gullugundan tyzan 2100 töwerew şüpheli amal hasabatyny derňew jurnalistleriniň halkara konsorsiýumy bilen paýlaşdy. Konsorsiýumyň guramaçylygyna 88 ýurdun 110 habar guramasyndan 400-den gowrak jurnalist Birleşen Ştatlaryň maliýe jinayatlary garşy göreş gullugundan tyzan dokumentleri 16 aýyň dowamyna derňedi. Derňew Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň içindäki korrespondentleri hem kömek etdi. Derňew hasabatyna görä Türkmenistanyň bank amallary köplenç gaýtalanýan tertipde uğradylynyň sebäpli, şeýle-de olaryň galplykda guman edilýän kampaniýalary bilen ýylteşigi sebäpli şüphe ýondurýardy. Halkara jurnalistlaryň barlyklaryna görä Düýbi Britaniýada ýerleşýän käbir kampaniýalar düdgünleşdiriji uramalary öýdleriniň haýsydyr bir biznes bilen meşgullanmaýanlyklaryny habar berseler-de Türkmenistanyň pul kabul etdi. Sudan dokumentlerden ma'lum bolşuna görä bir gezek Türkmenistanyň Sowda ministrligi Intergold LP adly bir Şotland kampaniýasyna 1,16 milyon dollar uratdy. Bank kagydlary bu tölegiň konditor önümleri üçin geçirilendigini görkezýär. Töleg ministrligiň Aşgabatdaky bank hasabyndan New Yorkdaky Deutsche Bankynyň üstü bilen Intergold'un Latviýadaky bir bank hasabyna geçýär. Intergold Türkmenistan hökümeti bilen aradaky bank amallaryndan 10 ay odal döredilipdir. Bu kampaniýanyň eýesi ma'lum näl. Bu ýerde gurrunsyz döwlet gaznasyndan serişte çekmek üçin galp kampaniýa ulandan ýaly bolup görnýär diýip derňew hasabaty Londonyň Chatham House aň düşünje guramasynyň ilmi işgäri Anetta Borun sözlerini getirýär. Olar konditor önümleri diýip ýazsalar üns çekmede öýdendiriler diýip olaýdýar. Mundan bir ýyl gowrak wagt todal 2019-njy ýylyň sentýabryna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň şol wagtky Sowda ministri Amandurdy Işanowy wezipeden boşatdy. Onuň ýa-ni Işanow dürli jinayetlarda aýplanyp tutsak edildi. Işanow döwlet haritçi mal birjasynyň başlygy wezipesine işlän döwründe geçirilen birja sowdalaryna daşary ýurtlarda hasaba alynan kampaniýalara nevi tönümlerini ardan bakadan satmağa yardım vermekdi we ýene birnäçe jinayet taýplandy. Işanow 2014-2018 ýyllar aralygynda döwlet çymal birjasynyň başlygy 2018-2019 ýyllarda Türkmenistanyň Sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministri wezipesini işledi. Azatlyk radiosy onuň tutsak edilmegi bilen jurnalistleriň geçiren derňewini agdalýan şüpheli bank geçirimlerinin arasyna ara bağlanşygy anyklap bilmedi. Hasabatda aýdylmagyna görä Türkmenistanyň Sowda ministrligi Abaşadaky Türkmen elçixanasynyň üstü bilen uğradylan soraglara jogap bermedi. Ministrligiň online aragatnaşyk forumy işlemeýär. Deutsche Bank değişli bank amallaryny näme sebäpden şüpheli hasaplandygyny ma'lum etmeýär. Şüpheli bank amallary geçirimleriň kanuny ters gelýändigini aňlatmaýar. Hasabatda Deutsche Bank'yň 2014-nji ýylyň aprel aýyndan 2015-nji ýylyň ýanwar aýy aralygynda Türkmenmaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodynyň $281 milyon barabar pulunu şüpheli bank amalar arkaly geçirendigi ma'lum edilýär. Iri bank geçirimi maliýe idaralary tarapyndan pul ýuwmak, korrupsiýa sanksiýalaryň bozulmagy ýa-da beýleki jinayetlarda guman edilse şüpheli hasaplanýar. Bu Abaşanyň maliýe jinayetlere garşy göreş gullugyna şüpheli bank amaly hökmüne hasabat berilýär. Derňew 1999-2017 ýyllar aralygynda dünýäde azyndan 2 trillion dollardan gowrak bank amalynyň maliýe guramalary tarapyndan şüpheli amal hökmüne hasaba alınanyny görkezýär. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady krizisi, nagat ýetmezçiligini başdan geçirýär.